Menin gündelik vlogum erden turup ertirlik edinip aylanmana. Birinci bilen plaja, suwa düşmana. İşte oragaty oğudun, palmalar, adamlar, şeyler oğudun, bevelin, bar yeri kurortdyk bildirýär. Çynymy aýtsam, käbir yerleri şu Miami we Miami Beach'in avadan ýatlatdy. Miami bu Türkmenaş şäheri ýaly, aýratyndur. Adamlaryň esasy ýaşaýan ýeri, produktow magazinler, bazarlar şotaýdy. A Miami Beach ete imni kurortny zona. Berde adamlar dinjalmana gelýär, esasan otaýdy. Oteller we restoranlar ýerleşýär. Biraz dinjalamysyň, suwa düşemden soň ajykdyk. Ve restoran özlemene gittik. Nämejegimizi özümüz saýla bilmedik. Jedelleşdik. Her kimirda diýesi gelýär geçigdim. Kurine restoran özleýär, ulugydım, sushi diýdi. Garaz saýla bilmen ahyry Koska girdik. Sebäbi öýümizde kuchня bar. Produkt alyp özümüz bişirnersi. Koskada biziň koskalamyzy ýok, produktlar bar eken. Birinjena kokos. Bar geňürünüm, surada öçürüp çykdym. Bir vedre Nutella bar ekeni. Hawa 2 paçka az görüp ullakan bir bedresi var ekeni. 3 köşçük pirojnacyklar var ekeni. Umuman bizde satylmayan dürli fruktlar var ekeni. Aşamda çydaman şu taýda sashimi satnalyk, pizza satnalykda oturan yerimizde iýdik. Öýde barmadyk, nahara mişirmedik. Hawa italyanlarla Japonlary uruşturýan ýaly pizzaň üstüne sashimi goýup ýedikmidi? Ýüregi aralsynda şolaň. Günörten biraz dinjmalamyzdan soň ýene bir gedek plaja. Çynymy aýtsam, bizde bassein bar, amolynça basseine gitmän, plaja gitmeklik saýlýar sebäbi. Bassein hem ýerde tap bolýar, okeanyň plažyny hem ýerde tap bolany. Agşama çenli şeýde plajda bolup, ýedimiz öýümizde gaýdyk. Ýolda şäheriň gözelligini synadyk. Videomyza baka beriň, eger halasyňyz şuňa dowam etjek.